Mübarek Ramazan ayı yetip gelýär. Hemmeňizi gutlaýan bu mukaddes ayın gelmegi bilen we hurmanyň hemem agyr beklemegiň peýdaty hakynda öz bilýänlerimi siz bilen paýlaşasym geldi. Hurma peýdaty. Hurma näme üçin peýdaly? İlkinji nowatda aslynda ýerimişleň hemmesi adam beden üçin peýdaly. Ýemekleriň içinde iň tiýir özleşýäni, iň ýokumlary elbetde ýerimişler. Hurmaň düýbüne düýp götür holesterin ýok. Onsoň berki tutýan adamlar arkaýyn hurmany süýji, tor, beýleki önümleriň şokoladyň deregine iýip bilýärler. Hurma kime diýanly? Hurma süýji kesellere diýanly. Ýöne ýürek, kan, damar keseli bolan adamlara juda peýdaly. Sebäbi düzümünde kali, magni bar. Ýöne çenden aşa köp ýemeler elbetde. Hurmany günde ýemek ýöne peýdaly. Enne aşgadanyň turşulugy arsy hurma peýdaly. İçegelerde näçatlyklar ýüze çyksa hurma peýdaly. Lukmanlar maslahat berýärler hurma ýemegi. Hurma güýç berýär. Hurma ömrüňiz bolýar. Sebäbi düzümünde uglibot köp bolanlygy üçin diýany bar, ol näme diýän diýişim karysyny diýan ýetirip bilýär. Şoň üçin hurma ýeniňden soň hükman çay içmeli, su içmeli, qara suwukly içmeli. Hamyla enelere, emzikli enelere hurma hasem peýdaly. Inni agyr beklemek umuman peýdaly. Lukmançylykda, medisinada intervalny голодание diýen bir hid bar. Ýagny ağrı çäkli aç gezmek. Bir gece günüň dowamında 24 saat var. Şoň 16 sagatyny agyr beklemek. Ýagny hiç ýemedlik juda peýdaly ýa lukmanlar. Galan 8 sagatda ýemeli. Emma 16 sagat ýemen geçseň, diýmek agyr beklemek bolýar-da. Şol peýdaly, nähili peýdaly. Haçanna 16 sagat ýemen geçseň, adam bedeninde norepinefrin diýen garmonyň oklanmasy, artmasy 5 ýete köpelýär. Olam bedene yağ öýjüklerini ýakmagy görkezme berýän garmonlaryň biri. Sebäbi adam bedenine hili gurnulan, adam bedeni ýediňçe näçe naharlandyňça, näçe köp ýemek ýediňçe şonça da köp yağ öýjüklerini ýygnap başlaýar. Ana şol yağ öýjüklerini ýakmany, ýok etmäge, darg etmäge görkezme berýän garmon şol norepinefrin diýen garmon. Onsoň 16 sagat aç gedip 8 sagat ýemeklenende de tapon-tupon ýemek däl, agdaçaňda ýa agdyňy beklän wagtynda agyr ýemekleri ýemen, ýeňiljek ýemeklenseň, aýratinam şu ýerimişleri köpýseň, göýgönümleri köpýseň, bir aýlabam agdyňy bekleseň, anha şol intervalny голодание bolýar we ýürek, kan, damar keselleriň ýüze çykmagyny, süýji keseliň döremek howpunyň öňüni alýar. Şoň üçin agyr beklemek men süýji keseli bolmadyk we uly keselleri ýüze çykmadyk sagdyn bedenli adamlar üçin aýdýan agyr beklemek juda peýdaly. Peýdaly ýöne agdyňy açaňda telälikde we agdaçarda agyr zatlary dälle, anha ýerimişleri, hurma, alma, göýgönümleri, hyýar, pomidor, süýt gatyk önümlerini ýemegi maslahat berýärin. Hemmeňiziň mukaddes Ramazan aýyna tutjak oradalaryňyz kabul bolsun. Gadyrdan watandaşlar.